Hazreti İsa deyiptir da odul eşten görürüňiz, kan eşten dersiňiz. Hazreti İsa deyiptir Hudaýa deyiptir. Gözü ýok adamlara doga adamdy gözlü bolýar deyipdir. Ennamynyň rengi ýok adamlara doga adamdy ennamlary renkli bolýar deyipdir. Kabrdaki adamlara Huda yaşlı dirilsin nemde kabırdan çıkıya dirilye deyiptir. Emme kep kulak asmayan, kep düşünmeyen adama kep düşündürüp bilmedim şun delili näme deyiptir. Duayı esme azam okuyacağım dağı yarayan deyiptir. Şul adamla men kalbini yarıp bilemek deyiptir. Delili näme deyiptir. Allah aytıptır şun olan kursaklarını men bilýän özüm ma deyipdir. Olan gulpsaklaryny ondan için möhür basal. Ay özü bilýän bolsa bolýar da deyip özüni goýugly onu ýaryp bolmaýar deyipdir. Özüm bilýän ma deyipdir içinde deyipdir. Bir adamdan nasihatda almalydyr deyip bir päliwada bir adamdan hasy bir ýaşky adamdan nasihatda almalydyr deyip bir päliwa goý şu pälini gezebersin deyipdir. Hazreti İsa ve Allah'ın arasını ne kurrun daşa. Mekan kurrunlar şula, din kurrun. Her ağızdan çıksa da hak kurrunlar daşla.